Men adım Murat. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlyklardan dowuly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginden habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da öýmüriň töweregine pişiklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmädi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan maqallandygyny bilmeýärdim. Ýöne bun Kakymyň ýatyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halat bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tugdy. Indi tanaýan adamlaryň ählitini ýörimden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşdeleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkekendim içemdim. Toba kişin haqqy qalmasın mende, razı bol menden. Men toba ettim günäme, razı bol menden, razı bol menden. Melektaýda nähil Murat? Hacı günler nähil geçipdir? Şeýle bir begenýä bolyn. Geleli bäri Allah sizden nähip etsin diýip dilek edýär. Amin. Onu näme durduň? Eglenmede bar da eýjan ýanyna. Näçe gündür bir-biriňizi görüň, okpur dertinçiňa. Ýok Ibrahim sizin bir ödüňiz bolmada. Onu her bolmadyňyş Murat. Bagşam bärini ödüm oňurar. Sag bol Ibrahim ýene görüşýänçä. Sen Hakan Yürüň ho, yürüň, giýje alaýma. Daýy, muny siz gaçyrdyňyzmy? Ey beýik Rabbim, meni sensiz eýsiz goýma. Toba edip gapyňa geldim. Günäsiz ende ýokdur. Maňa da ýalňyşlarymdy düzeltmäge kömek et. Biz bir ejid bennäň, sen gudratyň güýçlüdir. Biz hata goýberýär. Sen bizi tobalama bilen günämizden taplarsyň. Bizi ýalňyşlaryny düzeltýän gullardan eýle.
Amin. Cennete bolan onanç her bir adama ol şu dünýädäki täsir edip başlaýar. Meselem çağalar, ölümüň ahyrky pilledäligine inanýan adamlar bolan bide aradan çykan dogonlanmadyň, enatalanmadyň, cennetin guşy boljak baradaky inanç teselli berýär. Howa, hemmeňiz köwser töretini ýat tutun. Berik şunu. Uyursene dost. Berik ver o. Bu beýedep kim? Kim etdi muny? Hakan etdim oğlum. Kim diýdiň? Hakan etdim oğlum. Men etmedim oğlum. Hakan etdim oğlum. Celal oğlum bana hiç saat etmez. Men size görkedeýin idi. Feredin o nemede öňünde dur. Çak. Çak da şaret. Melek daydı. Aýdy bir balam. Biz ölenimizden soň hemme zat gutorýan bolsa, Beýle zat bolmaz oglum. Ferit, häzir biz şo togda gerek. Ýören men bile balam. Ine ennem bola togda. Aradan çykanda diňe mekan üýtgeýe balam. Hiç zat gutormaýa, hiç bir zat soňlanmaýa. Aýdanlama düşündiňmi oglum? onu eje maňa başga bir ýerde garaşýardy. Elbetde oglum. Gowa adam bolup ýaşap bilseň seni moň ýanyna bararsyň. Beýle bolsa kakam o ýere baryp bilmez. Näme täzelik efe? Oho, görnäýle odan turat. Bu cennetin suraty. Seret, Onda bu kim? kakam. Kakaň näme üçin siziň ýanyňyzda däl? Sebäbi gowy adam däl tutsaňada. Menem tutsaňada boldyma? Ýöne däle. Onsoň kakam men gowy görünü. Kakalar çağalaryň gowy görmele. Diýmek o men kakam däldir. Ehvejan, akyllyjan. Cennete onan mukatı gowzat. Ýöne cennetiň turutyny çekip, o ýere adamlary kellämede gelşine görä salmak çykarmak näme dogry? Käşke kakama mejem ýaly bolsady. Men acıktım. Bolýa balam. Salam telegörçüler. Aradan bir hepde geçenden soň görüşüňiz ýaly ýene bir üstünlük hakynda hekaýet bilen gepleşigimize başlaýar. Şu hulky mehmanymyz ýaşlygyndan uly işleri amal aşyran Madenler Binägerlik şereketiniň dolandyrış keňeşiniň başlygy Hakan Madenler. Size bugün
Hakan madenlerin üstünlükleri bilen tanıştırmakçı. Hakan madenler 1972-nji ýylda İstanbullu Balatda dünýäge geldi. Maşgalaty Hakan madenleriň çydyp okuýup bilýäni henüz çağa wagty göz ýetirýär. Hakan 10 ýaşynda ýurt möçberinde geçirilen Şeýli üý arzu edýär natly çyzgy ýarşyna birinjilige ýeler. Murat, ol dullyk şurgoňşymyz ırza begen oglamy? Şol eje şol. Allah can sana şükür edýär. Hakan henüz 10 ýaşynda ýol helakçyliginde ejestir kakatyny ýitirdi. Soň Ihlas Lokat Binägerlik fakultetini aýratyn tapawutlanmak bilen tamamlady. Ondan soň bolsa Paryжyň Sorbonne Üniversitetinde ýokary talyp haky bilen okudy. Hakan madenli Türkiýe dolanyp gelip her türlü awatlyş işler geçirmek arkaly bir näçe taryhy binalara gaýtadan jan berdi. Hakykatdan hem görüşden doludyr. Ena taňydy ýitirenginden soň ýeködiňiz uly kynçylyklar ýeňip geçipdiňiz. Şeýle günlerde sizi görüşleri teren güýçnämi? Onancım. Ýagny ruh güýçiňiz bilen döz gelipdiňiz-de. Yok, ýalňyş düşündiňiz. Men onanç diýen makalym ölme bolan onan marada aýdýan. Ýagny ölüňe bil baglamak barada. Din ruhy ýagda ýaly zatlar gözeňine tutamak. Men hakykatçy. Duyurmagym bilen hakykatçy. Ömrümde ýeki jegedek mesjide gittim. Olam 10 ýaşymda wagt. Çakta şerik. Madenler binägerlik şereketi. İşini dileri. Hakan madenleri görecektim. Kimi? Hakan madenleri. Obamka. Hakan Megulen ön wagt belleşdiňiz mi? Yok. Biz köýünü tanış. Öňkü goňşuňyz Murat ýalyň edýäm. Gaty derur. Bagslan. Hakan Meg boş däl. Haçan moşarka. Bilemok. Berde garaşar ýer ýokmy ka? Berde garaşyp bilmerdiň agam. Bugün boş däl ol. Men onu hökman görämeli hökman. Ýör onu men bilen. Bar, hol haýatyňa ana garaş. Ulagly gelenini öňünden çykarsyň. Hani? Jenap, resminamalar nerede oýaýyn? Yerimde oýaý. Kim ol? O yerdäki. Bilmedim jenap. Hakan. Hakan. Hakan.
Sağ ol. Hoş geldiňiz. Hemişe arasalap durun. Seret ünüsten düşürpsiniz. Her gün suğulap durun. Sağ olun janap. Näme gerek? Dälirediniz mi? İyi diýerädim. Sağ olun. Hakan mew. Men Murat. Murat ýalyňy. Kur'an tapagyndan ýadyňyza düşdümi? Owa, bir zat gerekmidi? Men günämi geçmeňi isleýän. O näme diýdiňiz? Ýadyňa düşýärmi? Kiçikken Kur'an tapagynda men günäm bilen Jelal molundan şarpy ýypdym. Dogry, goza sappa diýipdiň. Şoň eden etmişim üçin günämi geçmeňi isleýän. Meni bagyşla. Sen Karagol, ýokmusyz bezzatdyň. Saňa näme boldy beýle? Meni ýetgäm ok. Aklym ýerine. Aýdyşyň algaty bezzatdym, indi toba etdim. Indi gowadym bolmaga çalışýan. Bilýän Murat, maňa seniň eden bezzatlyň kömek etdi. Düşünmedim. Şol günden soň meniň üçin tä dünýä başlandy. Din iman diýip adamlary geçmişäki diýerlerin kimdigini tanadym. Nähili adamlardygyny bildim. Şoň üçinem ötünç toraman geregi ýok. Hoş gal. Canım gamda. Baryan. Çakıl kaldın mı? Çağanı bor bol usullukmana görkezmek islämi? Yok diyen gamda. Yok bolmaz. Ben gerekli yerden sonra kaytılukmana görünmeldigini aytar. Gelen bir ad garvan olum itsen. Yok. Asla nahar ime. Näme üçin oglum? Nahar imellel. Näme üçin umy itsen? Nahar isen ulalarsın diýdi kakam. Ulalsam näme bolar diýdim. Garrarsın diýdi. Garrasagam ölmelmiş. Ölüňden soňam ýok bolýamyşyk. Ýok bolup gitmäli eje. Nahar imeli. Imel nahar. Nahar imeli. Senem ime. Salam oğlum. Hakan, bir kağ gürleşeli. Sen näme etjek bolýan Hakan? Näme etjek bolýan diýäň näme? Umit ýaňy 7 ýaşynda Hakan. Dogonyň ölümini ananyp bilen ok. O gaýdyp geler öýdüýe. Ýöne gelmez. Muny menen bilýän. Ýöne Umit babatda beýle bir rehimlik etip bilmerse. Bir ekim mender gamda. Düşüneňokmy? Durmuş. Hemmämiz ýaşap ölük gitmeli. Şu hakykata düşünmeň gerek. Gulak at Hakan. Oglumyz mektebe gitmek isleýän ok. Hiç dosty bilen oýnan ok, gürleşen ok. Her gece batyrgan ýa, gorkýa, düşegine buşugýa. Innem nahar ýen ok. Dogonyny göresi gelýär. Onu meňem göresim gelýär. Beýle bolsa Umyta aýtda. Aýdyp bilmen. Näme üçin? Sebäbi onu ýerine getirip bilemok. Umit! Sizi ýigrenýän. Ýigrenýän. Bahalacygym. Dogon bu göresim gelýär. Dogon bu göresim Gamza. gelýär. Tedrak lukmana gideli. Kapyny açan ok, telefonu galdyran ok, näme etsem kem? Näçe gündür menem onu göremok hanym. Näme boldy Ibrahim ağa? Suna tölegini tölen ok, menem sizden soraýyn diýdim. Inno berdi işlerini ok edin diýdi doğru tapyp ödünün alın da be. Bolýar oglum, bolýar. Toba näme boldy?
Näme bolýar? Ağam, adan eşdenden kanım depämur ya, Allah geçe gördün. Hem tapmandy. Maňa näme? Inim sen gurdanly adama. Gahara berilip kökräýe berme, soň puşman ederdin. Sona? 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 Näme? Allah şifa versin. Oynatma be. Näme gerek? Näme gelin? Geljegem dälim bol owraýmaga günüme goýmady. Taşla. Näme bolýarmyş? Sen sağ ol aýtmaň derine samrap burdun. Hawal aýtmaly menmi? Men arkamdan maýyp gyýdy öýlenmekden halas boldum. Gadyr bilmez ýerler saňa gadyr bilmez. Sen bilen oňuş boljak däl o. Özüň bor, ýaşyl garan ok saňa. Gowda gitgin bol. Men çağırdım seni. Oy. Yür. Hani yür. Yür. Hasana gidel yür. Yür hani. Ayrıl. Ana geldik düşäýinni. Ay. Näme boldy? Gatyny ýataglapdyr, gyzygyny bar öýdýän. Geçti bolsun. Gelin. Alad etmen. Bir şey yaptır. Ala dedem okla, üstünün vardım da getiräýdim. Hemme kişä kömek edip ýörşüň-de. Garaşyp oturma kökmanner. Asma goýduk, bir näçe sagat berdi bolar. Ýene görüşýänçe. Sağaman işle. Lukman daý, kakam da onu hiç açan görmersiň diýe. Men sen doğanın ýene görjekdiň aýda aýsam näme? Nädip? Gulak as, Umitçan. Aýdyr doğanın Amerikada. Seni mektepde goýanlyň üçin ýanyna gidip bilen ok. Sen şonda näme pikir ederdiň? Bazımjak Tomut diýince arşyny gelmegini isleýädim. Ine, ölüm diýilen adam şeýle zat. Käte gowur ýany ýakyrmydyň biriniň bizden öň dünýäden gitmek ahmal. Ýöne biz ahyr olara gowşarys. Ine sen gitmeli işin gowy adam bolmak. Mektebe gitmeli, köp işläp maşgalaňa daş içine ýurdumda peýdar adam bolmaly. Adamlar gowy görmeli. Çağalaň bolar.
Olarum gowy adamlar edip yetiştirenmeli. Osoň Ana şonno dogonuň saňa jennetde garaşar. Yok, yeni näme? Biz size çağan becerdik getirdik. Wagt etdiğim yok. Han ýör oglum, ýör. Hakan ayak çek. Gamda senem ýör. Bizi näme degen näbelli adamyň ýanyna getirdiň. Hamala şu hastanada derek barýaly, ýör oglum. ýöne Lukman ağa jennet takda gurrun berjek bolla. Hakan, men sana näme diýdim? Jennet ýok. Berekella oglum. Hakan ikimiz gürleşmeli. Näme gerek Murat? Men sana derdim düşünürüp bilmedim. Urutat berseň bolýa, başga iş gerek däl, çynım. Bolýa Murat, bolýa. Meşunal, öýe gel. Gerek tarymyzy çöderiz. İýilmiş börme kökman däl. Ýörüň. Bidar etdi. Bidar boldum. Murat, Sona, näme ýeriňden turdyň? kellem gata agyrýar. Gyzgynymam bar. Şepaga çinem tapmadım. Meni ýeke goýma Murat. Umi! Efe! Gezmäge gidelimi? Nire? Sen ýaşyndaky bir oglanyň öýlerine, kakadym ben çağalyk dostum, bolýarmy? Bolýar. Onda garaş, Melek daýdan aýdyp çykaýyn, görleşdikmi? Yer oglum. Men derwedeçi, dep. Bolhany. Seret koçum, häzir pökkün dep. Gel bol, pökkün dep hey. Han bol. Dep oglum. Yeni dep. Hani gel berik? Dere tap bol. Seret, häzir pökkün oklayan, al. Salam. Salam. Salam, men Efe. Menem Ümit. Pökkü senkimi? Awa, oýnalymy? Aha. Oglun mi? Dep. Yok, dostumyň ogly. Bizde bolýar. Gowza oglanjak. Borda wagt ýitirmeli. Bolýar. Sakla. Depýän. Hawa, sen dinleýän. Şoň günäni sen üstüňe ýükledimi? 25 ýyl geçdi. Indi näme gerek bar? Gaty bir geçip gitmän eken Hakan. Murat, geçen 25 ýylyň içinde gaty köp zat boldy.
Ece mağaradan çıktı, kaka mağaradan çıktı, ulu oğlum, ülkörüm. Şu zatların yanında bir yumruğun ne mehmeti var. Onna beýle agyr günleri bilen näde bitirip kazanyp bilen. Dünya iýnäs, aradan çykýar. Bol onu edil enjamlar ýaly. Sen men ýalňyşlygym derhal şeýle pikir edýän. Bir tarapdan dogry. Akbal müýtkenen adam bilen yüzbeýiz bolýar. Ýewoş oglanjak. Näme boldy? Mollum ömürdi. Näme üçin ronu bilýärmi? Kelleti iýdili işlemän üçin. Şoň üçin hakyny hakka tapawutlandyrmaklar. Bolýa, näde tapawutlandyrmaly? Bilemok. Bilim bilen boş urunlar bilen näde? Eger mollumyň iýdili adam bolanlar şo ýazgyny ho ýere ýazmazdy. Teret näme ýazylypdyr? Hana teret? Bilemok. Ha, eger türkçe bolsa bilerdin, şeýle dämi? Seň adyň näme? Hakan. Görnä hili gowy, tüýs türk ady eken. Mundan soň öýüňi mollumdan gurmagyny isleýärmi, Hakan? Bedekelle. Bu zatlar derdin ismi üçin aýdamok Murat. Men oňat. Men pikirimçe sen bu işi goýup bolsun net. Bolýarmy? Murat ha turýar gamza. Ýöne çağlar hedil edip oýnap ýörtde, ýene biraz eglenäýin-de. Bestir gamza. Ýanzap durmaň geregi ýok. Sag bolun, sag oturum. Neme Murat? Madde kynçylyk çekýän bolsaň, Äme? eger bu zatlar pul şüýün edýän bolsaň, Sen cennetin varlygyna inanýarmy? Elbetde. Gowy adamlar cennete girýär. Ýöne tüsawhanadakylar girip bilmez. Men agam girerimkä? Gowy adam bolsa girer. Agaň giredi. Aradan çykdy. Efe. Ýör gideli. eşdeň Murat, kelläme bir pikir geldi. Sen razylaşmak meseleň bara. Men ýanyma gelen bolsaň, diýmek o mollum ýanyna gitmeli bolsaň. Ona malladyň ha. Şeýle dämi? Yer bolýa. Sag bol, dogry aýdýan. Indi nire barýas Murat daýy? Sene öýe gidersiň, menim köni bergen bermäge. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Men Celal mollum bolýadym bolyn görüp bolmazmy ha? Namaz okumak gelýär. Ýöne häzir Eýupda bir dostunyň ka gitdi. Gerek boldy şo ýerden tapardyň. Mehtaran meçidini bilýärmi? Taparyn. Taňryl kadyn, sag bolum. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Aýdy beriň, birini gözleýäňizmi? Celal mollumy? O şu ýerde diýdiler. Mirim. Gulawasyán halifa. Gelgelani mihman geldi. Bu Ebrusun otumy? Hawa. Näme suraty bolmaly? Iň ajaýybyň suraty bolar netip bolsa ogul. Aýdy ber ol, men soradyňmy? Molum, men Murat ýalyňy. Murat? Ha, gaçak Murat. Sen nereden çykdyň beýle? Men düşündireýin molum. Wagtyňyz barmy?
Bar oğul bar. Hani ýör? Gel. Molum, men tede köp bergidar. Men senden razydyr oğlum, senden razydyr. Bir gedek bir gelçekde ýagdaý bolupdy. Ýadyňda düşýärmi Hakan Marda? Hawa. Ana şo gedek men tede ağlatdym oğlum. Ol gara oğlu Hakan näl men edipdim. Sizem kıyın güne sallym oğlum. Meni bağışlaň. Ýa-da bir ýol görkezdiň. Hakan nerede oğul? Ýör şoň ýanyna gideli. Mollum urusat etseňiz burada sorajak. Sor oğul. Men sizi ömrümde ýekeje gedek gaharly ýagdaýda gördüm. Olum şogun. Şogun içinde siz käýin söýdem diliňiz almanyňyz, erbet söýdem aýtmanyňyz. Şogun men başga da gatyrganypdym. Ýaňja halipam gördüň dämi? Toğry çeken adammy? Hawa, ne diýmek? Ne diýmek? Yine barın şu köýüne bina dykdyň. On kime näme diýany bar? Öwrünmekden kime näme diýan gelipdir? Sen bu ýerde näme öwrediýäň? Şoburda atlardyr da. Çağalaň beýnisini daýalýan. Eger beýinlerini ýalňyş saatlar bilen doldurýan bolsam, sen olaň mollumy? Özüň dözersiň da. Beýkäň näme? Näme diýýäňmi? Bu çağalar nämelerden mahrum alýanyň bilseň, bu torag bermezdim. Nadançylyk. Olaň geljegi bilen oýun edýäň. Nadanlyk diýäňmi? Ana şu ýerde ýalňyş ýaň mollum. Kur'anyň her sahypasyna diýen ýaly näme üçin pikir etmeýäňiz diýen manyna aýat bar. Eýte adamlar nadançylyk eltýän şu diýinmi? Şunu aýtsam özüňi diýär adam şeýle jogapkärçiliksiz gurlary öýdüm okdum. Ýokardan tutmam oğlum. Berde edýän işleň watan üçin hiç peýdaty ýok. Muny özüň ömmelýäň, çağalar ömmelýär, hemmeler ömmelýär. Olar maşgalatynyň dogruny çydaman gelýär. 2 mundluk agryň ol, şonu saňa da öwrüni dağıtdyňda näl hormat goýanlygyny görerdim. Mundluk agryň ol, şonu saňa da öwrüni dağıtdyňda näl hormat goýanlygyny görerdim. Kim bu beýedip? Çaktaşaryk. Şu wagtlar nedin bilen ýagdaýymy şeýledi. Ne diýipdi? Mollum asoň näme boldy? Mollum. Kömek ediň. Taksi. Murat, näme boldy? Bilemok tamir we bilemok. Gymyllama. Ýoly birden ýykyldy. Ey Allah can, mollumy özüm kömek edeweri. Murat, Merwe, ýagdaý agyr der Murat. Jelalaň näsalyk taryhyny gördük. Ýagdaý agyr. bejermek üçin näme etmeli bolsa edelim. Ähli sırlar seňil görnü Murat. Öňden agyr derdi bar eken. Näçekde Lukmançynyň geçjek alajy ýok. Wah, mollum. Mollum. Gel oğlum, gel. Otur. Sen ağladyňmy? Mollum, men ölüm Allah'ın buyruğudur oğlum. Ol oğlunu uly yamanlyk etdim. Gaty uly yamanlyk etdim. Käşke şowun elimde ulan bolsady. O men ýalňyşym mollum. Hemmeti men ýalňyşym. Sen çağadyň.
Ýöne men ullukan adam. Orda ýalňyşlaň ulusyny keçeden goýaly. Senden bir zat haýyş etjek. Aýdy berme oğlum. Tanalgymyň dolar wagty goloýlaşýa. Hakany ýanyma alyp gel. Tanaglym dolmaka onu bäri alyp gel. Menne oň bir amanatlady bar. Eşdiňmi? Ejen gaty ýada doglum ýalbarýan beýtme. İşek del ýen. İşek del. Maňa näme üçin derman berýäňiz? Özüň erwet duýma diýip Naharysyň ýene öňküler ýaly dostlar bilen oýnasyn diýip Gerek del. Men agam göresim gelýär. Agam nire gitdi, eje nire gitdi? Umit, yer beýtme oglum, iş şuny? Agamyň ýanyna gitjek. Hakany ýanyma alyp gel tanaglym dolmaka. Goý hanydyr? Goý ber beni, agamyň ýanyna gitjek. Umit, Murat bey goý bermäň onu saklaň. Umit! Hani yer hani? Gel. Sana näme gerekdigini aýt. Agam berek. Ağam bilen görüşersiň, elbetde. Ýönümiň üçin garaşmaly bor. Agam nerede? Ağaň Umitjan, ağaň jennetiň bir goşu boldy. Ýöreni men bilen. Teret, gün ýaşaýar. Bahym garaňky düşer. Soň ýene gün nogor. Soň ýene garaňky düşer. Ýagny asla tamamlanan nokta. Gün uklap soň ýene oýanýarmy? Hawa. Ana bidem ukleýär, oýanýar. Soň ýene ukleýär, oýanýar. Soň bir görsek biz başga bir ýerde. Ana häzir ağaňa başga ýerdedir. Nerede? Cennette. Öýüňi doganyňy ýakyn duýmak islen mahalyň ýagşy doga oku görürsiň, hazratyň izdiler. Ýöne nädip doga okujam bilemi? Elleňi aç. Allahan. Allahan. Sen jennetiňe girmek üçin, Sen jennetiňe girmek üçin maňa oňa da adam bolmagy nesip etdir. maňa oňa da adam bolmagy nesip etdir. Ähli gowgurýanlamy we agama rahmet et Allahan. Ähli gowurýanlamy we agama Rahmet et Allahan. rahmet et Allahan. Agam meni ýadyndan çykarmasyn Allahan. Amin. Amin. Umit, oglum, Inne agam göresim geleni näme etmeligini bilýän eje. näme etmeli oglum? Doga okumaly. Gowluk hakan, Umit ýaşlaşdy, gowluk arad etme. Oğlumu oy ver. Näme diýär? Suat berdi näme işläp ýördiň? Hakan, köşüş. Behtirinni. Oy ver ýakamydy. Kaka, agam bir de jennetde garaşýar. Sen bärik gelip oğlumyň agyny bulaşdyrar ýaly kimdir nöýdýär? Gummol. Öýümden gummol. Gitme. Umit geç berik. Hakan, men senden bir daha taýyş etmäge geldim. Başta näme etdiýänini bilýärdim. Alyn ha. Al, al. Inden men öz günüme goý. Sen nähili adam o? Nähili adam? Hemme daha şu iyitli kağlandan varat dürüydüýänmi? Derrew polise habar ber. Näme diýenim bilen o Hakan? Oglum nähili hazrat çekýänini göreň okmy? Aýalyň nähili ýagdaýdadygyny göreň okmy? Beli doňgyrok bolsa nähili bahym bölek buçak bolup gitjegini göreň okmy? Sen körmi?
Gaýdyp nadan gurrunlary bilen oglum kelleni bulaşdyraýsaň, söz berýän gaterbet bolar. Nadan sen ödüň. Sen gulum tulun gödüňe perde borup, hiç zady saýgaraň ok. Üstünlük kazanýarmyş. Ödüň alýan. Sen diňe ödüň alýan. Türünýän sen, türünýän. Allah'ın itire näme tapypdyr hakan? Onu tapanam näme itirenmiş? Hey şunu ödüňden sorak gördüňmi? Owarra bol şu yerden, owarra bol. Kardeş. Kardeş. Ol öýüme göz dikdi. Badam doğru bilen öýüme girdi. Men taňa Jelal mollumyň taradan aýtmak geldim. Ol agyr ýarawsyz. Amanadyny tapşyrmakka soňky hissegi sen görmekdi. Ýöre. Sen geçmişiňi öwrenýärler. Hakan modeliň öýüne näme üçin bardy? Hakan dostum. Doğru dostumdy. Sen nerede ýaşaýan? Dümörretde Petrap çadynda. Aha. Onda asylyň çägi bolmaly. Han göreli. Kimdigi nämedigi bahym belli bar. Adara galmaň. Geçmişim gatarasa däl. Tosuhanadan çykalymy köp wagt bolany. Muny gaby hawana ýakydyň. Belki biz ýalňyş işediýändir takan. Nähili ýalňyş? Oglumuzy ýoklugynyň maga mejbur etmek. Belki mesele şundadyr. Ýöne hakykat şeýle. Düşünüň okmy hakan. Agazyna goşmak pikir onu köşeşdirýär, özüne getirýär. Bolmanyş wagtda bir oýlanma. Hakykat şeýle gamza. Käşke bolmadyk bolsa, ýöne durmuşymyzy ýalan bilen dowam etdirip bilmeriz. Murat bilen Lukmanyň aýdýan dogry bolsa näme hakan? Eger aýdýanlar dogry bolup, olam bize peýda bersek bolsa, oňalan maň näme delil bar? Gatya dedim. Gamda. Okuyum tutdy. Hakan. Haýşym ýatan mahalyň bu barada oýlanyp gör. Biz ýalňyşýan bolaýmaly. Belki Allah balamyz arkaly özüni ýatladýandyr. Kaka, Oglum, kaka, men ören bagtly. Murat daim gowdatlar urrun berdi. Inne agamyň maňa garaşýany bilýän. Murat ýalňyz. Hakan mew şikaýetini ýedin ally. Asym terkerdämim saňa kepil geçdi. Gidip bilerdim. Sag bolum. Aýdymçy. Garaş. Sag bolum terkerdäm. Menim iş başyna baraýyn. Sag bolum. Sag bolum. Han sen maňa aýt. Sen haçan başyňa belany satyn almaň oýjak. Başymy bela tokaýan bolsam bir sebäbi bardyr agam. Bir gün çağan ýumrukdan halal etjek diýip bıçaklanýan. Bir gün böwregi merjek diýip operasiýa stoluna ýatýan. Ýene bir gün öýlenjek diýýän.
Inne bolsa hiç il gatnaşan bolmadyk adamyň öýüne girip, Hakan ben meniň güýçli tarapy nämemiş terkirdem. Gepi köpeltme. Ulagaf. Hakan madanlerden çeterekdir. Beýdi piljakda terkirdem. O näme üçin? Ölüm düşeginde ýatan bir adama söz berdim. Mirim, Halipa. Her gezek gözüm yumamda şo çağa ýadyma düşýär. Seni özüňe köpeýgenýäm. Sen edeniň etmiş bolsa, men edenim jenaýat. Nähil hatap berjegimi kim bilýär? Nähil ýalňyşlar, nähil ünsüzlük. Allah'ın adyny seretmedik pursatlarymyz üçin alymyzda nähil ahwallar çykarka. Ben nesirtmirim. Ben nesildigimizdendir. Ýöne her näme gelse, şu dünýäde ötünüş torasadym. Mirim. Şepagat çoýam. Hakan. Sen näme janyňdan ýerdiňmi? Şikayetimi iyiden alınma pişman etdireymi? Hakan, daňajalarym oğlum agyr ýagdaýda diýen. Teret beýtme, ýürgi deli. Toňga tökünörsiň. Men ömrümde edeni işlerimi hiç haçan pişman etmedim. İnnem etmen. Düşündüň maňa. Bar git şu ýerden, bar. Gitjek del. Sen men bunu bile gidersin. Oğlanlar, ekidin şunu verdin. Beýtme. Ulum tulum etdirýär muny. Beýtme. Dün gece umydyň rahat uklanyny bilýän. Oýla näme üçin rahat uklandyr diýen? Sen näme jogap ber rahat uklap bilen ok, Hakan? Ýöre. Ahiret ýaşaşyndan umydy bolmadyk adam bu dünýäde näde rahat ýatyp biler, Hakan? Alo. Näme? Häzir barýan. Sen bolmadyk bolsaň men gitip giderdim. Men taşlap gitmemirim. Mollum. Murat. Hakany getirdiňmi? Getirip bilmedim mollum. Menden razy bol mollum. Men başarmadım. Razydyr oğlum. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne
Men kimdigim bilýän Murat? Şowun Hakan meçitten çykanna oňa içikdi gawat gelen öýüň dämi? Mennim. Berekella. Soň Hakan gaty okuyup çağı bolup yetişdi. Fransiýa gitdi. Ony 10 ýyl töwere görüp bilmedim. Onu näme üçin şu wagta çenli onu tapyp hata işedenleri aýtmadyňyz? Öderdim bilen başagay boldum da. Hakany bir kere görjek boldum. Çoňum goýup bolsun etdim. Demek ulumsulugymdan henirem halat bolup bilmändim. Gitti Hakana aýt. Men oňur amanatlary bar. Gelip alyp gitsin. Hakan, Oho, sen menden näme isleýän? Bestirinni. Celal mollum aradan çykdy Hakan. Ahyrky deminde seni ýatlady. Ýöne bärik men muny aýtmaga gelmedim. Onda näme üçin geldiň? Aýtjaklaryň aýtdy, gum bolşýardyň. Taňa ne diýmek salam aýtdy. Mende bir amanatlary bar, gelip äkitsin diýdi. Ben ne diýmegi nirden tanýar? 10 ýyllar boýy tap bilmänýärm. Belki çynyňda edin näme? Häzir gitjekmi ýa gitjekdämi? Ne diýin oğlum? Gel Hakan, otur. Mundan 7 ýyl boldy. Mollumçylygymyň ahyrky günlerdi. Bagtyýardım, maşgalam bardy. Aýalym, oglum. Bir gün mektepden öýe gaýdyp geldim. Kapyny açdym, içeri girdim. Öýde hiç kim ýokdy. Nahar edendim. Soň oglumyň otagynyň aşyk gelýänini gördüm. İçimi erbet gorku gaplap aldy. Tordum. Oglum otagyna bardym. Oglum şo ýerde dedi. Ol özüni helekläpdir. Soň aýalymym uzak çydap bilmedi. Olam ýurdum täzeledi. Soňra men şeýle bir erbet ýagdaýa düşdüm bolyn. Hakan pesiňem pesine indim. Oglum men helak etdim. Oň elinden ananjyna urlapdym. Soň düşen pes ýagdaýymdan meni Celal mollum alyp çykdy. Mirim alyp çykdy. Mundan 2 ýyl boldy. Gelip meni meýhanaň bir kunjogynyň alyp mesçide gitdi. Maňa ençemi ullap seretdi. Heret, şu suwa seret, hapa, bulanyk. Bu dänecikler, boýoglar, hemmeti bulanmajar görnýär. Ýöne hemmetiniň aňarsyna bir tertip, irada, bir aň ýatyr. Görnüp dur. Saňa şowun garaňkylyk barada gurrun beripdim. Ýöne şonu seni garaňkylyga men gömüpdim. Edil oğlum edişim ýaly. Halipa, men Sen şonu oğluna öğretme. Perden Allah'ın enata amanat veren zadıdır. On umidini oğurlama.
Hakan. Men senden ogurlandy adamy ýygyna berýän. Bular sen kim kaka? Hawa. Mana sen çekdiňmi? Hawa oğlum. Gaty gowy. Bu yer nere? Cennet. Cennet mi? Cennet nerede? Cennet Allah'ın yaradan yerinde umid. Gatudokta değil. Golayjagymyzda. Onna bize cennete Allah elterim kaka. Hawa. Gowa adam bolup bilsek. Ağam. Allah ona meltdimi ki? İnşallah oğlum. İnşallah. Alo, Polya. Efe? Hanıbel kim can etti? Alo. Kaka. Sen nerede? Sana kaharım geliyor. Hawa. Gelecek diýdiň ha. Düşümde gördüm. Maňa gelecek diýdiň ha. Kakacan, menim seni gowarýan. Merhum nähil adamdy? Gowa adamdy. Onun radymy-syňyz? Radydyr. Onun radymy-syňyz? Radydyr. Onun radymy-syňyz? Radydyr. Merhum ruhuna el-Fatiha. Murat. Sen menden bir da sorapdyň. Hawa sorapdym. Yine sorasana. Bu gözek seni başgaça dinlejek. Menden radymyň Hakan. Radydyrin. Radydyr Murat. Cennete kaçan gidersin Murat dayı? Bilemo. Allah haçan buyursa. Onu cennet näme üçin yaratılıpdyr? Efecan, aydaly gaty gymmat ören kaşan köşk bar eken. Hawa. Bu köşk näme üçin gurlanmaly? İçinde yaşamak üçin Murat dayı. Ýaşy. Sana bu köşk partlaýjy goýup, partlatmak üçin guruldy diýse näme diýersiň? Näme üçin Murat dayı? Oň üçin köşk kurularmy? Ine Efe. Adam şol köşkden has gymmatly barlykdyr. Adam cennete gitmän çüýräp toprak bolsa dogry bolarmy? Bolmaz. Anha cennet şol gymmatly adam hazynasynyň hakyky ýerine iberilmegi üçin bardyr. Ine düşündiňmi? Düşündüm. Onna bizim gowarýanlarymyzdan biz bilen bile cennete bararmy? Biz gowgörýänlemedi Allah'ın radylygy üçin gowgörsek, olaryň bizi şoň üçin söýse, Allah bize dowşurmazmy? Dowşurar. Ýöne men hasam ejem öretim gelýär Murat daýy. O da cennetdemki? Allah çağılyň ýagşy dogasyny halaýandyr Efe. O dogalary cennetdekiler eşiter. Hiç bir çağan elinden cennetin suratyny alyp bilmer.